Näme diýýär? Kerwenbaşy kafesi diýýär. Ha, kerwenbaşy kafesimi? Hawa. Salam. Salam. Gurgunmysyňyz daýy? Oňatmysyňyz, sag-amanmysyňyz? Tüweleme geläýdiňizmi? Hä, oňat ýagdaýlaň. Hawa, tüweleme. Öýlerem oňatmy? Hudaýa şükür. Bu söz berdik, sözümizde-de tapylandyr. Berekella, sag boluň. Minnetdar, minnetdar, minnetdar. Tüweleme, täze ýylyň öň ýanyna täzelik etjek bolýaňyz-da. Belki galanam size bagly. Şowly bolsun. Ha, täze ýylyňyz hem gutly bolsun. Hawa, Şumly ýyl bolsun. hemmämiziňki bile bolsun. Hawa, şeýle bolsun. Tüweleme oňatja boluňyz bar. Hä, ynha biem biziň oglum oglumyz oglumyz. Gowy, gowy tüweleme, akyllyja. Köpräk geplejek bolýar. Aý, kakasy artist, ata kesik, ogly halal diýýär. Kaka siz bolsaňyz şadyýanjadyrlar. Ha, şeýle. Akyllyjadyr. Akyllyja. Daýy. Giýew boljak ýigidimiz bilen bir gürleşip, sözleşip göräýjekdim-dä. Hä, düşündim, düşündim. Ýöne gaty aljyratma göri. Bolar, bolar. Bolýar, bolýar. Sen nirä gelýäň? Aý kaka men-ä gorkýan-aý. Sen bar men-ä seň üçin geldim-aý. Bar diýende saňa. Senem duraýsana ýanymda, ho. Nemele? Salam. Salam. Tüweleme. Adyň näme? Adym Maýda. Maýda diýýäňmi? Hawa, nime, o men gidejek bar-a. Kakam maňa Maýdajyk diýýän ekeni. Indi men ulalyp gitdim-ow. Deňeşip görelmi? Maýda! Bar, bar. Ýok-la, deňeşip durmaly. Hawa. Neme, tüweleme, gowy döwrümiz bar. Hawa. Ajaýyp şäherimiz bar. Hawa. Owadan şäherimiz bar. Hawa. Ýaşlarymyzam şular ýaly seýilgählerde gürleşip, duşuşyp durmuş gurýarlar. Hawa, hawa. Ýöne diýjek zadym göwnüňe alma welin. Ýo, ýo, ýo. Kakasynyň yzyna düşüp, meni öýer diýip ýören ýigit ýok. Hawa-laý, meňem yzyma kakam düşüp ber, öýlen, öýlen diýip-le. Şeýlemi? Hawa, men düşemok ýöne kakamyň yzyna. Şeýlemi ýa? Hawa. Nemeli, göwnüňe alaýma weri. Ýok, ýok, göwnüme alma. Özüň halaşýanyň, söýüşýäniň dagy ýokmy? Ba! Hä? Hawa, ba. Näme üçin ýok? Arada bar-a. Hä. E, geçem ol daýzamyň gyzy bilen duşuş diýip iberdi-ow meni. Hawa, ýeri. Swidaniýa. Ýeri. Onsoň bardym, oň bilen men iki sagat söýüşdim-ow. Waý, iki sagat söýüşdiň. Hawa. Ýeri onsoň? Onsoň neme? Öýe gidelleýdim. Onsoň? Ýok diýen bolýa. Wiý, saňa ýok diýen. Hawa, onsoň nädendir öýtýäň? O gün öýlerine bardym, ýataklaryndan iki sany sygyryny boşatdym-da gaýtdym-ow. Aý, senem bar. Hawa. Şo gyza yzyňa düşüp gaýdybermeliläm diýene. Hawa-laý. Kim birinji duşupdy? Ýegen biz gaýdaýaly. Wiý, daýy, şu wagt öwrenişip başladyk-a. Aý, kelläňi agyrdaýmasyn. Ýok-la. Şeýlemi? Hawa, olaram bar-a, öýdäkilerem maňa sorag ber diýdiler-dä. Maýda. Hä? Kim birinji duşuşykda seň yzyňa düşüp gaýtdy? Hawa-laý. Aý, bagyşla maňa jaň gelýär. Şeýlemi? Aý, borly. Näme samyrdap duruň bilýän, samyrdap duruň bilýän. Sorady-da aýtdym-da kaka. Diliň diýýände bir gulagyň eşitýär. Näme gerek oň barda? Sorady aýtdy. Näme diýsene? Hä? Näme diý? Näme diý? Häzir näme işleýäň diýse, kärende ýerim bar diý. 2 gektar kärendämiz, goýnumyz bar diý. Näme sowgat alyp berjek zat diýse, ökjeli köwüş diý, köýnek diý. Başga zat gepleme, gepleme. Bor, bor. Bolar, bolar diýýän-ä, bor diýdim-ä. Bolýar. Jaň geläýýär-dä maňa. Şeýlemi? Aý, diýýän ýok-a. Öýdäkiler biynjalykda. Hä, aý, bor. Neme? Onda söhbetdeşligimizi dowam etdireli. Dowam edelim, ha. Nememi? Özüň näme kär edýäň? Maýda. Neme? Biziň iki gektar goýnumyz bar. Hä? Hawa, iki gektar goýnumyz bar biziň. Wiý, iki gektar kärendämiz bar diýjek bolýaňmy? Hawa, hawa, hawa. Şeýlemi, tüweleme, goýnuňyzam barmy? Hawa, kaka özi gowy bilýän eken-ä bu. Nememi onsoň, bu gyzymyzy alaýsaň dagyn, näme sowgat etjek? Gyzyňyzamy? Hä. Oňa men ökjeli köýnek alyp berjek. Hä? Hawa, ökjeli köý. Wiý, sen ökjeli köwüş bilen köýnek diýjek bolýaňmy? Hawa, hawa. Meň kakam özem bilýän eken-ä ony. Nemele? Nämele? Onsoň, bi kärendäňizde Hä? özüň işleýänsiň-ä? Hawa, işleýän. Işleýäň. Hawa, wiý, iş diýeňde ýene bir zat ýada düşdi. Näme ýadyňa düşdi? Ýene bir duşuşyk bar-a. Maýda! O, borka. Başla, başla. Gürrüň beräýsene daýy. Neme? Hä? Arada täzeje orak aldym. Ýer onsoň? Onsoň kärendämde ot ýygyp barýan, ot ýygyp barýan, gözümem ýumuk. Hä. Birden bir zenan maşgalaň sesi geldi. Hä. Arma diýdi on, ziňk etdim, zyňylyp gitdi. Şo gyzmy? Gyz-ä gyz. Hä. Oragym. Wiý, oragyň. Hawa, onsoň men ony. Hä. Otlukdan, dagdan, düzden, her ýerlerden gözledim. Şo gyzymy? Ýok gyz. Hä? Oragymy gözledim-ä. Wiý, oragyňy gözlediň. Hawa. Ýer onsoň? Wah, oň dişleri diýsene, künji düzelen ýaljak lowurdap çykdy dur-da. Aýda. Hä? O bolmanda-da gyzlaň dişleri lowurdap durýa-da. E, ýok-la. E, kaka, nähili bu? O men oragymyň dişini aýdýan-a saňa. Wiý, oragyň dişini aýdýaň. Hawa, wah, oň keşdesi, wah, oň nagyşjygy diýsene, ony owadan. Şo gyzyň ýakasynyň nagyşlarymy? Ýok gyz. Hä? Men o oragyň sapynyň nagşyny aýdýan-a. Hä? Hawa. Henizem orakly gürrüň gutaranok diýsene. Hawa, hawa. Şeýlemi? Hawa. Onsoň baram aýda. Hä? Bu kärendede zähmet çekýäň. Oň daşyndan näme kär edýäň? Waý, men aýdymam aýdýan. Tüweleme. Hawa. O nähili aýdym? Aýdym-da. Uzyn aýdym. Aýdym. Hawa. Bu neme, estrada aýdymmy, halk aýdymmy? Meňki estrada halk aýdym. Neme, ýegen. Haw daýy. Bolşan bolsaňyz gidäýeli biz bolmasa. Wiý daýy. Ha. Biz entek ýaňy gyzyşyp gürrüňe gyzdy daýy ýigdiňiz. Azajyk sözleşäýeli. Bor onda sabyr etmeli bor. Hawa, garaşaýyň. Bor onda, bor. Tüweleme onsoň wara. Bu aýdym kimiň goşgusyny aýdýaň? Öz goşgym. Goşgam ýazýaňmy? Hawa. Aý sen-ä basyrylyp ýatan hazyna ekeniň-ä. Hawa. Goşgulardanam aýdyp berjekmi? Aýdyp beräýerin. Onda bar, men şu ýerde oturyp diňläýin. Bolýa. Senem maňa goşgy aýdyp ber. Bor, bolýa. Ine. Hany. Pyşşagany tutdular, ony suwa atdylar, pyşşagajyk gark boldy, wah, gark boldy. Serçejigem tutdular, Ýelejiginem ütdüler, munam suwa atdylar, serçejigem gark boldy, wah, gark boldy. Agyz! Näme? Näme bolýar saňa? Näme bolýar diýen bolup, bu janawerleri gark etdiň-ä. Şo guşuň dagy ýelegini ütmelem däldiň-dä, uçup berdi, uçup gidiberse bolýar-a. O pyşdyl janawer dagy hasam men ýaly bolup haýal ýörýär-ä. Şu daga-düze dagyn gidiberse bolanokmy ol? Agyz! O yzyny diňläň entek. Diri galýanlar bar-a. Şeýlemi? Hawa. Barmy diri galýany? Hawa, diňle. Yzyny bir diňläp gör ilki. Hany? Ine. Hany? Gurbagany tutdular. Onam suwa atdylar, atdylar, atdylar. Gurbagajyk böküp, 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 ala çykyp gitdi daşyna. Gitdimi? Hawa, gitdi Ana daşyna. gitdi. Hawa, Ana suwda-da şeýdip. ýaşaýar, daşarda-da ýaşaýar-da. Ana şeýdip bolýar eken Hawa. edip. Senem olaň baryny ýere ötüşdirip, ýakyşdyryp barýaň. Tüweleme, gowy goşgularam ýazýar ekeniň. Hawa, hawa. Indi bar-a, wiý, ýene jaň geläýýär adamyň. Bagyşla. Bar, bar. Ýeňňesinde ygtyýar gyzlaryň diýýär. Özüni öw, özüňem owadan ekeniň diý. Üstüňdenem gülüň ysy gelýär diý. Aýal maşgala öwseň gowy bolýar. Hawa, hawa. Bolar diýdim-ä, bolar, bolar. Bolar. Bolýar. Al. Oý. Näme bolýar? Üstüňizden gülüň ysy gelýär-dä. Hä? Özüňizem owadan. Waý, sag bol. Waý-da, seňem-ä üstüňden gülüň ysy gelýän ýaly. Waý, ýok. Hä? Ol gülüň ysy däl-ä. Nämäň ysy? Ol güýe dermanyň ysy. Hawa. Neme? Hä? Bereýinmi saňa gerekmi? Ýok, ýok. O kakamda-da bar. Iki tokga bar bereýinmi? Ýok, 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 saňa Ýok, az görseň kakamyňkynam alyp bereýin. Ýok, maýda. Hä? Bu nemele onsoň bu sen indi şu aýdymyňam aýdyp beräýsene. Aýdaýyn, aýdaýyn, aýdym. Hany? Haýsyny aýdaýyn? Aý şu gowusyny aýtsana. Gowusyny aýdyp. Hawa. Neme? Ýegen jan. Haw daýy. Biz gaýdaýaly indi. Ýedi ýoluň orta arasynda aýdym aýdyşyp durmaly-la. Ýör oglum. Daýy duraweriň, duraweriň. Bu giýew boljak ýigit bilen ýaňy öwrenişip başladyg-a. Ýegen, şuny seň bilen gaty öwrenişdirmäýin-de men. Wiý. O Hany? bir hili, daýy jan, daýy, duraweriň. Biz-ä şu täze ýylyň öň ýanynda. Degişäýeli. Haý, degişip bolduň dämi? Armanyň galan nädirmi aýda? Hany öýe haýda. Bolýar. Durawur daýy, durawur, durawur. Ha, näme ýeri? Tüweleme bir şahandaz, özüňiz ýaly şadyýan, göwni açyk ogluňyz bar eken. Erbet däldir bu. Bir-de täze ýylyň öň ýanynda gudaçylyk açmana razy. Öýe baryberiň, goşa toý bolar-da. Hä? Razy diýýä. Razy diýýä. Gidelim kaka. Oý, oglum jan, gutlaýan seni. Toý bolýar kaka. Gutlaýan, gutlaýan. Waý, adamlar, toýa geliň, how, toýa geliň. Toýa geliň, toýa. Oý, oý. Aý, bu Tans ol işleýär-de kaka. Aý, hoppa. Işle kaka. Toý bolýar, toý bolýar. Işle Biziň kaka. öýümizde toý bolýar. Öýümize gelin gelýär. Haýalle, ýalle. Işle kaka. Heý jan alle, ýalle. Ha. Toý bolsun-a, toý bolsun. Ülkämizde toý bolsun. Dogan-garyndaşlar üýşüşip-ä biziň öýe toýa gelsin. Ha! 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 Oglum jan, öýlenýäs. Gel. Ha! Gel oglum jan. Esin aýdalymy? Toý bolýar-a, toý bolýar. Gel oglum, toý bolýar. Gel oglum jan. Oglum jan. Menem öýlenýän. Ha, sen öýlenýäň. Sen öýlenýärsiň. Aý, aý, oglum öýlenýär. Hemme zat gowy. Aý, aý, getir, getir.